الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, Allah tebareke we taala nobatdaky juma gününe edýän we etjek duaýy dilegleriňizi, taat ybadatlaryňyzy, bu günlerde edýän haýyr-hasanatlaryňyzy, tutýan toýlaryňyzy öz dergahynda kabul eýläp, haýyrly eýläp, bu dünýämizi, o dünýämizi hasanat bilen aýlandyryp, dowzah odundan özi aman saklasyn. We hergiz biz ajiz we asy günähkär bendäni afw eýläp, bizi öz razy bolan ýoluna hidaýat eýläp, närza bolan zadyndan aman saklasyn. Çün biz ynsan asy, ynsan, nisýän, neseýä sözden gelip çykan, ýatdan çykargujy we ýalňyşgujy manylary berýär biziň öz adymyz. Takwa ýalygam bolsak birden alýasda ýalňyşyberýäs. Inşa Allah ýalňyşanlardan däl, ýalňyşaýsada ýalňyşyny düzedip Allaň öňünde toba edip tobasy kabul bolan bendelerden aýlandyrsyn. Alymlarymyz aýdýar kä adamlary görersiň ömrüne ybadat edip, hawa namaz okap, oraz tutup, haja gidip, zekat berip ýören ýalylar, ýöne netijede dowzaha barýanlar diýýär. Onuň dowzaha barmaklygyna sebäp bolýan zat onuň men-menligi, Diňe men takwa, men karydyryn, men ahundyryn, men ymamdyryn, men gowy wagyz edýändirin, men gowy Kuran okaýandyryn, men has namaza takwadyryn, men has oraza takwadyryn ýa men kän zekat berýändirin diýip, Allah ryzasy üçin edilmeli zady ryýa üçin we ýa gururlanyp, men-menlik edip, özüne göwni ýetýän adam, Allanyň ýigrenýän adamsy, beýle adam, Pespäl bolup bilmeýär, şol pespäl bolup bilmeýän häsiýeti-de ony dowzaha ertýär. Çün Allah kyýamat mahşar gününde kimi söýjek? Pespäl bolup, özüni gul bilip, Allany Perwerdigär bilip, her eden zadyny Allah üçin az gören, Sogap ýaryşynda öňde bolan bendeler inşallah jenneti boljaklar. Emma görýäň kän adam haramlyk edip ýör, haramlygyň yzynda gezip ýör. Bir görseň arak içip ýör, bir görseň zyna edip ýör. Emma görseň, görýäň diýen netijede jennede barýar. Ony näme etýär jennede? Edýän haram işiniň farkyna barandan soň Men şuny haram iş edýänow. Kyýamat güni barow biz ynanýas diýäsde haramlyk edip ýörsen ol gün gelensoň ebedi ýaşaýyşow ol. Ol ebedi ýaşaýyşda men haý waý çekip baky Allanyň lagnatynda dowzaha ýanyp gygyryp çygyryp çydanylmaz we ölüp dynylmaz bir azabyň içinde gezip ýörenimden gel Allaň öňünde men toba edeýin Alla meniň günämi geçer diýip Allanyň Rahman sypatyna sygynyp Toba edip, tobasynda wepaly bolýan adam, görýäň haramlyk kän edenem bolsa Allah rahmet etdi ony, çün ol toba etdi, özüniň pesligini bildi, Allanyň öňünde boýun egdi we näçe gije-gündiz ybadat etse-de şony az gördi. Ýagny Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Hiç bir adam öz amaly bilen jennete girmez diýýär. Hatda men pygamber bile bolsam, öz amalym bilen däl, Allanyň rahmeti bilen jenneti gazanyp bilerin. Ol diňe Allanyň rahmeti bilen bolýandyr diýýär. Şonuň üçin Allany razy etmek aňsat däl. Allah Teala la taqnatu min rahmetillah diýýär. Meniň rahmetimden näumyt bolmaň diýýär. Inşallah siz-de Allanyň rahmetinden näumyt bolmaň. Şonda-da bolsa Allah jelle jelaluhu bizi erkimizde goýdy. Dünýädäki hemme zady biziň huzurymyzda hyzmat etdirdi. Biz Allah jelle jelaluhu boýun bolmaklyk borjumyz. Semi'na we ata'na eşitdik we boýun bolduk diýenlerden bolmaly eziz jemaat. Durmuşyňyzda her halykar toý etjek bolsaň, söwda etjek bolsaň, näme şu durmuşda ýaşamak üçin näme saňa gerek bolsa, şol gerek zadyň halalyny gözlemeklik biziň borjumyz. Haramyndan gaçmaklyk biziň borjumyz. Ine inşallah şu günki wagtymyzda-da Allahu Teala nesip etse Allahu Tealanyň bize Kurany Kerimde aýatlar bilen bellän ýedi sany duşmany we ýedi sany dosty barada gürrüň açmaklykçy. Inşaallah haýyrlanarsyňyz we Allanyň ýigrenýän ýedi duşmanyndan däl, Kuranda agzap şul iş edýänler meniň duşmanym diýenlerinden däl-de, Ine, şul iş edýänler meniň dostumdyr, men şuny ýaly iş edýänleri söýýändirin diýen ýedi sypatyndan bolarsyňyz diýip, inşallah hem dua edýär, hem umyt edýär. Allahu tebaraka we taala Kur'an-ı Kerim'iň Isra surasynyň 9-njy aýatynda bir insanlara şeýle diýýär: A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inne hadal Kur'ana yehdi lilleti hiye aqwam. Sadakallahul azim. Aýat şeýle, Şu Kuran adamlary dogry ýola salýandyr. Aýatyň manasy. Ýagny, Kuran adamlary dogry ýola salýandyr, adamlara dogry ýoly görkezýändir diýmeklik şol. Ýagny Kuran Kerime baş urduňmy, ine şul işi etseň sen şu dünýe o dünýe saadata gowuşýaň. Haýt şu işden gaçda dur, şu işe baraýma diýýär, seni erbetlik, bu dünýe we o dünýe erbetlikden alyp galýar. Diýmek, ol Kuran saňa iki dünýelik rehber, iki dünýe saňa ýol görkeziji. Kä aýatlarynda Allah Teala aýdýar, garaňkylykdan ynsanlary ýagtylyga çykaran, batyl bilen hakykady ynsana tanydan Kuran beýikdir, ol Allanyň sözüdir diýýär. Şonuň üçin Kuran näme? Biziň aýnamyz. Dünýäde günümizde tanaýan aýnaň öňüne geçýäň, telpegiň gyşykdygyny görýäň, telpegiňi düzedýäň, saçyň timar däldigini görüp saçyňa timar berýäň, ýüzüňde bir ýerinde gara bar bolsa garasyny süpürýäň. Garaz, aýna bakýaňda özüň bir şekile getirýäň. Kuran biziň durmuşymyzyň synagymyzyň şekili, synagymyzyň aýnasy. Kuranyň öňünde, aýnaň öňünde durşuň ýaly durýaň, Kuranda, ine, şu häsiýet bolanak diýdim, şu häsiýeti özüňden aýyrýaň, misli aýnaň öňünde gyşyk ýeriňi düzedişiň ýaly. We Kurany Kerimde, şu häsiýeti edin özüňde, men şuny saňa laýyk gördüm, saňa akyl berdim, sen haýwan däl-ä diýip düzedýän zatlarynam Kurany ýere aýnaň ýaly edip düzedýäň. Sende inşallah näme? Hakyky adam, hakyky ynsan bolup ýetişýäň. Diýmek, Kuran biziň aýnamyz. Kuran Kerim bilen ýöremeli, Kuran Kerim bilen amal etmeli, Kuran Kerime görä durmuşymyzda ýaşamaly. Ine Kuran Kerimde-de Allahu tebaraka we taala käbir aýatlarynda ýedi sany halamaýan sypatly adamlaryny sanapdyr we ýedi sany söýýän adamlaryny sanapdyr. Dürli-dürli aýatlarda inşallah Dykgatyňyza ýetireýliň. Allahu Tagalanyň ýigrenýän adamlaryndan ýedi hili erbet häsiýet bolýanynyň biri, birlenjisi erbet häsiýetliň biri-de Allahu Tagala Kurany Kerimiň Nur surasynyň 48 we 49-njy aýatynda, ýagny 24-nji sura Nur suranyň 48 we 49-njy aýatynda şeýle diýýär: A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. We iza du'u ilallahi we rasulihi liyahkuma beýnehum iza feriqun minhum mu'ridun we in yekun lehumul hakk ye'tu ileyhi muz'inin. Sadakallahul azim. Allahu Teala ýedi sany halamaýan adamsynyň birinjisini belirtip bize şeýle diýýär. Her wagt adamlar bilen olaryň arasyndaky dawany çözmek üçin olary Allanyň we Resulynyň ýoluna çagyrylan wagtynda, olar ondan ýüz öwrerler. Her wagt şerigat olaryň peýdasyna höküm etjegini bilen zamanynda, bilen wagtynda olar derrew şerigata gelerler diýýär. Ine, Allatagalanyň birlenji ýigrenýän adamsy kim eken? Haçanda biri bilen bir dawasy bar, bir durmuşda bir meselesi bar önemli. Bir alym adam çykýar dany, Eý, gel dogan. Ine, Kurany Kerimde Allatagala şu meselede saňa şuny ýaly bolmaklygy ündeýär. Pygamberimiz-de şu meselede saňa şuny ýaly bolmaklygy ündeýär diýip, şerigatyň Allanyň goýan kanunyny öňünde goýýar ol dawasyny, görýär ol dawasyna Kuran we hadysy diňlese, ol adamyň haýryna däl, ol adamyň zyýanyna boljak, derrew ýüz öwürýärler diýýär Allah Taala aýatda. Derrew ýüz öwürýärler diýýär. Hamala ol Kurana we hadysa, pygambere, Alla we pygambere iman etmedik ýaly. Emma haçanda diňlärler diýýär, dawasyny Kuran we hadysa görä çözeňde özüne bir gelir bar bolsa, peýda bar bolsa, hemen ylgap gelerler diýýär. Haýryna bolsa şerigatda boljak, haýryna däl, zyýanyna bolsa-da şerigatdan gaçjak. Ine, Allahu tebarek we taala munuň ýaly adamlary men ýigrenýän, o tip adamlardan, o görnüş adamlardan bolmaň diýýär. Şerigat biziň dünýälik nefsani görür gözümize bir zady zyýanymyza çözýän-de bolsa, şonuň hökman. biz o nebsimiz bilen bir zadymyz azalýar diýip gysgançlygymyz bilen, nadanlygymyz bilen bize erbet ýaly gelýär. Halbuki, sen gysgançlygyňy aýyrsaň, ulumsylygyňy aýyrsaň, dünýä söýýän söýgüňi aýyrsaň, Onda o şerigatyň saňa çykaran hökümi seň görer gözüňe, nefsani gözüňe bir zyýanly ýaly görünse-de, aslynda ol seniň iki dünýäňe we toplumda halkyň arasynda agzybirlige, bir adalatyň saglanmagyna haýyrly bir çözgüt. Haýryň bolsa şerigata gelip, haýryň bolmasa-da şerigatdan gaçýan adam kim eken? Allanyň söýmeýän duşman adamsy eken. Ikilenji Allahu Tealanyň halamaýan erbet adamsy semma'une lil kezbi. Ýalan gepi gowy kabul ederler diýýär. Ýalany söýerler diýýär. Allanyň ýigrenýän ikilenji ady birlenjisi haýryna bolsa şerigata gelip, haýryna bolmasa-da şerigatdan gaçýan adam, ikilenjisem ýalan sözi diňleýän we ýalan sözi sözleýän adam. Ol-da Allanyň söýmeýän adamsy. Bu barada Allahu Teala Kurany Kerimiň Hujurat surasynyň, ýagny 49-njy surasynyň 6-njy aýatynda biz insanlara şeýle diýýär: A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ýa eýýuhellezine amenu in ja'akum fasiqun binebe'in fetebeýýenu en tusibu kawmen bijehaletin fetusbihu ala ma fa'altum nadimin. Eý, Allaha iman getiren adamlar! Eý, Allaha ynandym diýen adamlar! Her wagt size bir fasyk adam, erbet adam bir habar getirse, şonuň aýdanyna ynanyp, şonuň bilen bir iş edip, soň şol eden işiňize ökünmez ýaly, şonuň habaryny derrew tumara gaplaýmaň, ony saýgaryň diýýär. Tumara gaplaýmaň diýýäni kalpdan kast edýär. Eger bir fasyk, ýalançy adam, erbet adam geläge-de saňa pylan-a pylanmyş, pylanam pylan tüýslümiş diýse, bilip durduň bir haram ýoldan gidip ýören bir günäkär adam, ýalançy adam, gepine ynanyp bir musulman doganyň göwnüne degäýme, yzyndan ökünenlerden bolaýma, Hä, ynanmasam boljak eken, hä, oň ýalan gepleýänini aňdymam welin şoň gepine gidip pylan iş etdim-ow diýip, Ökünenlerden bolaýma, tumaryňa, kalbyňa salmakaň, şol gepe ynanmakaň bir saýgar, seljer, yzarlap gör diýýär. Ýalňyş bolsa, haram, haramlyk edip erbet gep aýdana käýinç ber. Ýok. Ýalňyşmandyr, dogry saýdanam bolsa, onda barda köpçülikde oturanam bir gyra geçip agzybirlik bilen doganym sen-ä şu haramlykda gezýän ekeniň, şu haram işden daşda göreweri, şu halallyklardan galma gör diýdi, ony dogry ýola dawat et. Ana, hakyky musulman adamyň bolmaly häsiýeti şonuň ýaly eziz jemagat. Pygamber aleýhissalatu wessalam näme diýipdir hadys şerifinde? Gowy adam gowy habar getirer diýipdir. Erbet adam gybat getirer diýipdir. Şonuň üçin bir adam bir erbet gep aýtsa, hökman şoňa önem berip, bir netije çykarjak bolup durmaly, bir saýgarmaly, seljermeli. Kä adamlar bar, aý, biz ýalançy däl, biz erbet gep aýdamyzak, bolşuny aýdýas diýip, bir adamyň aýybyny köpçülikde utandyryp goýberýärler. Onam etmeli däl. A musulman musulmanyň aýybyny örtmeli. Musulman musulmanyň aýybyny edil gije ýaly örtmeli. Aýtdyňmy düzetmeklik niýeti bilen şul bende şu erbet ýolunda gidip erbet zada duçar bolaýmasyn, kyýamatda azap çekenlerden bolaýmasyn diýip şol musulman doganyň bu dünýe we o dünýe heläk bolmasyndan gorkup bardany düzetmeklik niýeti bilen ýeke-täk aýt. Emma ýalan geplere ynanmak we ýalan sözlemek näme eken? Allanyň söýmeýän adamsy eken. Üçülenji Allahu Tealanyň ýigrenýän adamsy ekkaluna lis-suhti. Hudaýyň ýigrenýän adamlar haram ýerler diýär. Ýagny gazanýan gazanjynda haram barmy, halal barmy saýgarman, Iýen etindedir, iýen lukmasynda halalmy, harammy saýgarman, ak-da gelse, gara-da gelse goýberip ýören, ak-da gelse, gara-da gelse gazanyp ýören adamlar Allanyň ýigrenýän adamsydyr diýýär. Bir iýýän-içýän zatlaryňa seretmeli, halal zatmy, ol düýbünde spirt barmy ýa düzüminde bir doňuzyň ýagy ýa haram edilen doňuzyň eti garylypmy, bir seljermeli. Ýagny Bismillah Allahu Ekber diýip, Çalynypdyrmy ol towukdyr, goýundyr, sygyryň eti, ýa geçidir eti. Bir saýgarmaly. Allah halal zady iý diýdi. Bak şuny biliň. Halal lukma iýmedik adam takwa bolup namazyny wagtly-wagtynda okap bilmez. Öňem bir düşündikdik, Ybraýym Edhem hazretleri namazynyň lezzeti, öwlüýä adamlar namazynyň lezzetini duýup okaýar. Namazyň lezzetini duýman başlapdyr. Gitdi diýýär Aksa metjidine gijesine ybadata. Gijäň bir wagty bir topar öwlüýä adamlar geldi diýýär. Bir-birine sorag berýär diýýär, aramyzda bir üýtgeşik adam-a bar, kimkä o diýip. Bir-birine şoňa Ybraýym Edheme nirde haram iýenligini düşündirjek bolýarlar. A aramyzda Ybraýym Edhem bar, a näme bi gijäň bir wagty Aksa metjidine kapylypdyr bi. Aý bu haram iýipdir. Şu haram iýenini bilmänem, haram iýeniniň netijesinde namazyň lezzetini duýanok. Nirde haram iýenini biljek bolýar diýdi, bir-birine sorag-jogap edip, şonuň nirde haram iýenligini bildiripdir. A bilýäňizmi nirde haram iýenini? Hawa, bazarda hurma alanda bir hurma kilä çekilmäkä ýere gaçypdyr, olam özüniňkidir öýdüp şony iýipdir diýýär. Şo iýenje haram lukmasynyň şerinden Ybraýym Edhem rahmetullahi aleýh öwlüýä adam näme özüniň ybadatynyň lezzetini duýmandyr. Gidip şol adamyny tapyp, şo bir hurmasyny razy edip, onuň ybadatynyň lezzetini duýupdyr. Eger haram iýendirin öýdýän bolsaň, onda näme etmeli? Elbetde halallygyňy dowam edip, halal lukmaňy täzelejek bolmaly, halal lukma öwürjek bolmaly. Ýöne bilmän iýen bolaýsam diýseň, zikir köp ediň eziz jemagat. Tarykatda, sopuçylykda adamyň kalbyny arassalaýan nomer bir edilýän ybadat zikirdir. Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, ýa şuňa meňzeş duadyr, salawatdyr, Allaha bolan öwgüdir. Zikiri köp ediň, ganyňyzdan haramlyklary aýyrýandyr eziz jemagat. Şonuň üçin prosende pul alyp bermek, azar pul goýmak, ýa-da aý, bak men kartda pul diňe kart puldur öýdüp, azartdyr öýdüp düşünýänem bar. Şu gidip futbola pul goýsaň bir manat, bir teňňe goýaý. Ýa bir ata, ol at birinji geldi men pylança, ol at birinji geldi sen pylança diýip, şoňa pul goý, haram şular. Öňem aýdýas, ýene ýatlatmak borjumyz, içiňizde şon ýalak bolmasa-da, dogan-garyndaşyňyzda şon ýaly bardyr. Galyň, etmäň, haramdyr diýip aýtmak siziň borjuňyz, namazy dawat etmek siziň borjuňyz eziz jemagat. Ana Allanyň üçünji ýigrenýän adamsy-da kim eken? Haram iýýän adam eken. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hadys-y şerifinde näme diýipdir? Prosentine pul berýän, pul alýan, ýagny süýthor, süýthorluk edýän adam, arada durýan, hatyny ýazýan adamlaryň hemmesi Muhammet aleýhissalamyň dili bilen melgundyr, lagnat edilendir diýipdir. Şonuň üçin haram iýýän adamlary Allahu Teala halamandyr. Hele-hele-de Süýthorluk edýän. Süýthor diýýän Allanyň ýigrenýäni, bir adam güni kyn bolup saňa karz diläp gelýär, sen-de berýäň, ýöne ulananyň üçin aýda pylança üstüne berersiň diýip, oňa zulum edýäň. Ýagdy aýda pylança üstüne pul berme ýagdaýy bar bolsa saňa pul diläp nämesine maňlaýa gara. Saňa ýagdaýy pes bolup gelýär-ä. Musulman doganyň kyn gününde oňa kömek edip, üstesine-de zulum edeniň üçin haram etdi. We Allatagala süýthor iýen ol kyýamatda size gaty azap berer diýipdir. Ýagny alýan haram puluňyz size kyýamatda azap berer diýipdir. Ine eziz jemagat. Allahu Tealanyň birinji ýigrenýän adamsy haýryna bolsa şerigata gelýän, zyýanyna bolsa şerigatdan gaçýan, ikilenjisi ýalan sözleýän, üçülenjisi-de haram iýýän adamlar Allanyň ýigrenýän adamsy eken. Dördülenji Allahyn tebareke Tealanyň ýigrenýän adamsy Kuran Kerimiň Bakara surasynyň 96-njy aýatynda şeýle bahs edipdir. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ve letecидennehum ahrasan nasi ala hayatin ve minellezine eşrafu yeveddu ahaduhum lev yuammaru elfe senetin ve ma huve bimuzahzihihi minel azabi en yuammara vallahu basirun bima ya'malun. Yani bu aýatyň manasy şeýle diýjem Dünýäni söýüp, uzak ýaşamagy arzuw edýär. Hamana diýersiň, hiç haçan ölmejek ýaly, Eý Allah, meň ömrümi uzada gör. Ýani gabryň pikir edesi gelenok. Kyýamatda jennete düşmekligiň ýolunda bolasy gelenok, şu uzak ýaşaýsam, ýüz ýaşaýsam, 150 ýa wagt elimde bolsa 1000 ýaşaýsam diýip, Hudaýdan daş düşüp, Allah näme ömür berse, saglykly, haýyrly ömür bersin, öz synagyndan dogry geçilen ömür bersin diýip dilemäň deregine, gerekli bolsa-da, gereksiz bolsa-da, ýöne-de dünýäde ýaşasy gelip durýan adam. Hudaýyň ýigrenýän adamlary şu dünýäde kän ýaşamagy arzuw ederlerdi. Hatda aýatyň yzynda näme diýýär? Käşgä men müň ýaşasadym diýip arzuw eder. Müň ýaşany bilen Allanyň azabyndan gutulmaz ol adam diýip Allah Tagala aýatyň dowamynda aýdýar. Şonuň üçin uzak ýaşajak bolup jan çekip durmaly däl, haýyrly ömür, peýdaly ömür, synagdan dogry geçilen ömür ýaşajak bolmaly. Litulu litulidu lil mewti wabnu lil harb diýipdir alymlar. Ölmek üçin doguluň, weýran bolmak üçinem guruň diýipdir. Ýagny doglan adam hökman ölmeli, gurulan zadam hökman ýumrulmaly. Wagtyň gelmegi bilen şol zat ýer bilen ýegsan bolmaly. Şonuň üçin ebedi galýan zat ýok, ebedi galýan zat siziň edýän haýyr-hasanatyňyz. Şoňa dykgat etmeli. Pygamber aleyhisselam näme diýipdir? El-mewtu raýhanatul mu'mini. Ölüm diýeni imanly adam üçin bir rahmetdir diýipdir. Imanly adam üçin, Allahyň ýolunda gelýän adam üçin ölmesi bir rahmetdir. Çünki ölse imanly gitdi-de o dünýeden. Bäşin ýalançyň ajysyndan bir dyndy, imanly giden üçin hem kyýamatda hem gabyrda hem kyýamatda azapdan gutulyp jenneti boldy. Ebedi gowulyga gowuşdy-da. Diýmek, imanly adam üçin ölüm rahmetdir diýipdir Pygamber aleyhisselam. Hatda Allahu Teala ölmejek ýaly ýaşamaň diýen aýaty düşündirmeklik üçin Kur'an-ı Kerimiň Äl-Imran surasynyň 185-nji aýatynda Auzubillahi mineşşeýtanirrajim Kullu nefsin zâikatul mewt Her bir içi janly zat bir gün ölüm ajysyny datjakdyr diýipdir. Janly bolan zat öljekdir, ölmejek bolup gaýrat etjek bolup durmaň diýýär Allahu Teala. Şonuň üçin gaýrat etmeli eziz jemagat, haýyrly ömür diläň. Haýyrly ömür diläň. Namazy janym sag bolýan eken diýip okamaň. Allah razy bolýan eken. Meň gaýem, meň gaýmagym, ýaşamaklygymyň özeni ybadat. Meni Allah ybadat üçin ýaradylypdyr. Men öz ýaradylyş maksadyma görä hereket etsem gowy bolar diýip, Allaha boýun bolmak meň borjum diýip, Allaha sežde etmek, ruku etmek meň borjum diýip Allaha sežde ediň. Sagdyn bolaryn, hawa, arassa bolaryn diýip däl, ol zatlar öz-özünden geler. Ýeter ki sen Allah ryzasy üçin egil, Allah ryzasy üçin sežde et, Allah ryzasy üçin halaly kowala, haramdan gaç. Ine dördülenji Allanyň ýigrenýän adamsy-da şol eken. Bäşilenji Allahü Tealanyň ýigrenýän adamsy Kur'an-ı Kerimiň 75-lenji surasynyň 20-lenji aýatynda Allahü Teala şeýle diýýär: A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Kella bel tuhibbunal ajile we tezerunal ahire. Sadakallahul azim. Hudaýyň ýigrenýän adamlary dünýäni gowy görerler, ahyret işini ýerine ýetirmezler diýipdir. Ýagny dünýäni gowy görmeli, dünýäň yzynda ylgamaly, halal ýaşajak bolup, namaza mätäç bolmajak bolup, Allahu Teala ybadat etmek üçin maňa güýç-kuwwat gerek, güýç-kuwwat edinmekligim üçin meň iýip-içmekligim gerek, iýip-içmekligem haramlyk etsem men ybadat üçin iýip-içýän dälmi? Eger haram iýip-içsem ybadat edibilmejek bolsam, onda men halal iýip-içmekligim gerek diýip, Halalyň yzynda ylgamaklyk ol dogry zat. Emma namazyňy ýatdan çykaryp, orazaňy ýatdan çykaryp, zekadyňy, hajyňy ýatdan çykaryp, ol Alla ynanýan diýeniňden soň, hamana Alla saňa namaz okamy diýmedik, oka diýmedik ýaly, Esas bolan musulmançylygyň şertlerini gaýra goýup dünýäň yzynda kowalaşmak, ana, şony Allah Tagala halamandyr. Şony ýigrenipdir. Namazyna gaýym, zekadyna gaýym, orazasyna gaýym, hajyna gaýym, Allaha bolan imanyny ybadat bilen goramana gaýym. Ol adam dünýäň yzynda näçe ylgasa-da, zekatdan galmaz, hajydan galmaz. Ol adam üçin dünýäň yzynda ylgamak haram däl. Allaha bolan esas ybadadyň ýatdan çykaryp, o dünýädäki synagynyň ýadyndan çykaryp dünýäň yzyndan ylgamaklygy Allah Tagala söýmändir. Bel entum kawmun tuhibbuned dunýel faniýeh. Siz bir pany dünýäni gowy görýän jemagatsyňyz. Wa tetrukunel ahiretel bakiýeh. Baky bolan ahyreti terk edýän jemagatsyňyz. Wa lizalike la tetefekkerune fil ameli lil ahireti ma'a enneha haýrun we abka. Ahyret üçin amal etmekligi pikir etmeýäňiz, oýlanyşmaýaňyz diýip, Allahu Tealanyň bu aýatyna alymlarymyz näme açyklama tefsir beripdirler. Şonuň üçin ýöne dünýäň yzyndan ylgajak bolup durmaly däl, dünýäň yzyndan ylgasaňam ybadatyňdan daşynda ylgamaly. Şu ylgaýan dünýäň yzyndan-da halal görnüşde ylgamaly. Ana ol halal. Emma Allany ýatdan çykaryp dünýäň yzyndan ylgamaklygy Allah Tagala ýigrenipdir, halamandyr. Allah Tagala ahyret siziň üçin haýyrlydyr we hemişelikdir diýýär. Bu dünýe häzir aýdaly iň gowy jaýda ýaşaýaň, iň gowy ulag sürýäň, dünýäň iň ynamdar bankynda adamlaňkydan kän puluň bar. Haýyr ýok. Şol zadyň dagar gider. Ýok, şol zadyň dagamasa-da sen dagar gidersiň, garrap ölüp, gabra girip, süňke öwrülip gidersiň. Şonuň üçin dünýäň yzynda ylgama, pany bäş gün ýalançyň, ýagny gutarjak zadyň yzynda ylgama, gutarmajak zadyň yzynda ylga. Allah Taala näme diýýär? Gutarmajak zat ahyret siziň üçin haýyrlydyr hem hemişelikdir diýýär. Ebedi saňa galjak zat ahyret güni. Şoň bilen boljak bol diýipdir. Şoň üçin ybadatdan galmaly däl. Türkmen aga näme diýýär? Namaz işi ýitirer diýýär. Iş namaz işi bitirer, iş namazy ýitirer. Ýagny ybadatyň bilen bir namazyň her rüküninde meselem aýda elhamdülillah näme diýýär? Iyyake na'budu we iyyake nestaîn. Eý Allahym saňa ybadatym saňa mätäçdir. Ihdinas sıratal müstakim. Men dogry ýoluňy hidaýat eýle, magduplaryň, dallynlaryň ýoluny däl diýip, her rekatda dileýän. Her oturyňda Allahyň magfyretini okaýyn, ejemi, kakamy, özümi magfyret et, ölimi, dirimi magfyret et, bu dünýämi, o dünýämi gowulyk bilen aýylan, dowzah odundan meni aman sakla diýip, her namazyňda diläp durduň. Hä, doga etmek musulmanyň ýaragy dälmi? Bäş wagtyň bäşisinde-de dogadan, dilegden, nyýazdan doly. Bäş wagt namaz okaýan adam, elbetde, namaz işi bitirer üçin ol işi bitirýän Allah, Allahyna nyýaz edip dur. Işi bitmese-de, hä, meň zyýanyma bolmaň Allah bitirmez diýip, bähbit bolsun eşidip dur. Ine haýyrly adam. Emma, eý, şu işimi bitireýin, ondan namazymy okaýyn diýip, şu işini asyl manysynda bitirjek Allaha sežde etmekden gaçýan adam, ol ybadatyndan gaça durar, dünýesini gazanaýsa-da, o dünýesini ýitirer, nauzubilla. On ýaly bolmaly däl. Al-harisul-lezî yetlubul meksebe min gaýri hilliha. Harsy dünýä diýeni Allanyň halal etmedik ýolundan dünýä gazanýana aýdylýandyr diýýär. Eger sen bir zady halal ýol bilen gazanjak bolsaň, Allaha sežde etmeklikden gaçaňdan soň ol zadyň bereketli bolmaýar. Şonuň üçin harsy dünýä bolmaly däl. Allanyň halal eden ýolunda boljak bolmaly, halal gazanjak bolmaly eziz jemagat. Ýene alymlarymyz näme diýipdir? Ed-dünýä sijnul mu'mini we jennetul kafiri. Dünýä imanly adamyň zyndanydyr diýipdir. Kafiriň bol käbiriniň jennetidir diýipdir. Kafiriň bolsa jennetidir diýipdir. Ýagny bu diýdigi Dün imanly adam üçin dünýä näme üçin zyndan? Çünki hemme zady baş bury bilen. Hamana zyndanda duran ýaly. Oňa bakýar, aý şuna bir gowja bir gazanç bar diýip ýörejek bolýar, haramlykla gaçýar. Oňa baş urýar, haramlykla gaçýar. Olarda 100 müň manat gazanýan bolsa, halalla tapypdyr, 30 müň manatjyk şoňa ýapyşýar. Zyndandaky ýaly. Emma o dünýä näme? Oň üçin jennet inşallah. Dünýä kafyryňam jennetidir diýipdir. Şu dünýede lezzet göräýmese, o dünýede oňky dowzahydyr diýipdir. Nauzubillah. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Dünýä öýsüziň öýüdir. Dünýä malsyzyň malydyr. Dünýäni akylsyz adamlar yzyna düşüp üýşürýändirler. Dünýäniň yzynda kowalaşmaň. Saklap durmaň, haýyr-hasanatly boluň, ybadatdan gaýry bolup, dünýäň yzyna kowlaşsaň, akylsyz diýipdir pygamberimiz. Hazreti Ali kerremallahu wejh razyýallahu anh näme diýipdir? Haýsy bir adamyň dünýäsini giňişlik bol, dünýäsi giňişlik bolsa, dumly-duşundan dünýäsi gelip dursa, ol adam şol nygmatlary oňa Allanyň Allanyň synag üçin berýändigini bilmese diýipdir. Dünýesini gowy, hemme ýerinden gelirleri gelip dur. Aý, men etdim-ow diýäýse bagty ýatdy-da. Ýani şony Allahdan bilmese diýipdir. Dünýäni diňe öz güýjüm bilen, öz aklym bilen we şuňa meňzeş öz zadym bilen gazandym diýip güman etse, ol adam aklyndan azaşan bir tentek däli adamdyr diýipdir. Allah berýändir o zatlary diýipdir. Şonuň üçin men hereket edýän rahmet we bereket Allahdan diýip düşünmeli eziz jemagat. Ana, ybadatyndan daşda durup Allany ýatdan çykaryp dünýäň yzyna ylgaýan adamda Allah Taala söýmändir eziz jemagat. Altylanjy Allah Taalanyň halamaýan adamsy. Yuhibbune en yuhmedu bima lem yef'alu. Adamyny azdyrýan zatlaryň biri jemagat. Hudaýyň ýigrenýän adamlary özleriniň etmedik işleri bilen öwülmegini islärler diýipdir. Sahylyk bolsun, Sahylygyň ýok ýerine sahy diýseler gowaran bolup, hawa, batyrlyk ýok ýerine aý şu batyr adam diýseler şoňa begenen bolup, özünde ýok bolan ýagdaýlary bilen öwülmegini isleýän adamlar Allah Taala halamandyr. Meselem, bir ejiziň arkasyny alyp bir batyr hereket etmeli bolsa ýok. Emma, aý, pylan ejiziň arkasy alyn, arkasynda durýar diýip öwülmeli bolsa, gowy görýär. Halbuki, ejiziň arkasynda hiç haçan durmaýar. Ýa bolmasa, bir halallygyň ugrunda bolmaly bolup, köpçülik şeýle bir jemagata gelýär, aý, halal adamlar gowy görüp, halal adam öwülýärmi? Özüni halallyk bilen öwülmekligini gowy görýär, ýöne halallyk etmeli bolanda duran ýeri, hamana diýersiň, awy diýýän ýalak. Ana on ýalam bolmaly. Allah Taalanyň ýigrenýän sypaty eken. We Allah Taala bul adam üçin hem Kurany Kerimiň üçülenji surasy Äli Imran surasynyň 188-nji aýatynda şeýle diýipdir. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. La tahsabennellezine yefrahuna bima atu آتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بما بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم نعوذ بالله صدق الله العظيم Allah Teala şeýle diýýär. Öz eden erbet işlerinden hoş bolýan adamlar. Aý men düýn azarda pul goýdum on pylança geldi. Aý men ine düýn pylan gyz bilen bile boldum on pylan tüýsli eken. Aý men ine pylan etdim pylan toýda pylan. Aý men ine inime ýördüm bolyn pylan tüýs tansçy ýalaňaç ýarym ýalaňaçlary ejemiň aýal doganymyň uýalamyň öňünde tans etdirdim restoranda bolyn pylan boldy diýip edýäni bir haram iş şonam öwnüp begenip aýdýar. Hamana, aý-hä men kakam öldi, ejem öldi welin, ine, dünýe ýöne sarsyldy-da, her kim ýöne aglaşyp, waý-da çyk bolup, şeýle bir gykylyk köp boldy. Edýän işi näşükürlik iş. Allaha duşman bolupdyr, ýöne öwünýär, şol işden begenilýär. Şol işi özi buýsanyp, gowy iş eden ýaly edip aýdýar. Şonuň ýalak adamlar, şondan hoş bolýan adamlar we öz etmedik işlerinde öwülmegi gowy görýän adamlar, şolar azapdan gutularys diýip, pikir etmesinler, güman etmesinler. Ol adamlar, ol adamlar üçin gaty agyr, elim beriji azap bardyr diýipdir Allahu Teala. Nauzubilla, şoň üçin käbirleri bar how, hamala diýersiň, indi bir dünýe, bir iki dünýelik iş bitiren ýaly bir haram iş etse şony öwünip agzyny dolduryp gürleýär. Utanmaly sen haram iş edeniňe. Binamazlygyňa utanmaly sen. Namazyň daşyndaky haramlykda edýän haramlyklaryňa utanmaly, ol begenýär. We ýene bir erbet häsiýeti bar. Etmedik işinden öwülse, meselem aýdaly käbirleri bar. Pylan aý, pylan aga ýagdaýynyň barlygyny bilýär. Pylan aga men bir toý etjek bolýan, bir kömek edäýseň diýdi. Boldy inim, sähediň boldy, belli boldy, aýt, toýuň ýarsyny özüm sowýan diýýär. Görgül toýa goýalaýlaýar, sähedi belli bolýar, tapan aga muny. Ne jaň edip tapýar, ne öýünde tapýar. Ol umydygär etdi kömek etjek diýip. Bir kinniwanja bir zat kömek edip, toýdan esli wagt geçende, o pylanyny öýeremde diýip gürleýär. A bigaýrat sen ony öýermäge aňyrda durun zakgum ýaly kömek etmediň sen oňa. Ana, etmedik işinden öwünýän adamlar Allanyň azabyndan gutularyn diýip pikir etmesin diýýär. Olara elim beriji, azap beriji bir şiddetli azap bardyr diýýär. Şonuň ýaly bolmaly däl. Haram iş etseň toba et, ol işiň agzyňy dolduryp gürleme diýýär Allahu Teala aýaty kerimede. We etmedik zadyňdan etdim diýip öwünme diýýär Allahu Teala. Seresap bolmaly zadymyz eziz jemagat. Hazreti Ymam Agzam Kufa rahmetullahi aleýh günde gije 500 rekat namaz okar eken. Günlerde bir gün ybadatdan gelýän eken. Birki sany aýal maşgala tamdyrda çörek bişirip otyr. Töwereginden aý saýhallyrak saýhal bilen ýöräp barýan Hazreti Numan bin Sabit Ymam Agzam mezhep başymyz rahmetullahi aleýh geçip barýan ol aýallaryň pyşyrdamasyny eşidýär Hazreti Ymam Agzam. Aýallar şeýle pyşyrdaýar, Gör nähili mübärek adam. Eý, şu adamyny bilýäňmi diýip bir-birine pyşyrdaýar. Şu adam şeýle derejeli adam. Aý, Allaň dosty bolan adam. Takyk şu ýöne bir gijede, bir gijäň dowamynda müň rekagat namaz okaýýamyş diýip, bir-birine pyşyrdaşdy diýýär. Hüjrä barýar, bir gün öýünde boldy, bir gün hüjrede bolup gören Hazrat Ymam Agzam Hazratlary görse, ony eşitdimi? 500 däl, olaň agzyndan 1000 diýip eşitse. Alýar-da 1000 rekat namaz okap ugraýar. Gün gelýär, öň, meselem aýdaly, on ikide namaza başlap, müň rekagat okap, aýdaly bir dörtlere ýatyp, altylara turup namazyny okaýan Hazreti Ymam Agzam indi hiç ýatanak. Ýa Ymam Agzam, ýa Numan bin Sabyt, öň sen 500 okaýardyň, şu 500 bilen oňsaň bolmaýarmy, nämä müňe ýetdiň diýse, hemen-hemen ýaňky okan aýatym bar, şony okat diýýär. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ýefrahune bima atew we yuhibbune en yuhmedu bima lem yef'alu fela tahsebennehum bimefazetin minel azabi we lehum azabun elim diýip şu aýaty aýtdy we gözünden ýaş aýlap terjime etdi diýýär. Öz eden erbet işlerinden hoş bolýan adamlar we öz etmedik işlerinde öwülmegi gowy görýän adamlar şolar azapdan gutularys diýip güman etmesinler. Ol adamlar üçin gaty agyr azap bardyr diýip Allah Taala aýdýar. Ol adamlar-da meni öwdüler müň rekagat okaýar diýip. Öz etmedi işi indi menem müň rekagat okaýar diýip gowy öwdüler welin göwnüme hoş ýakdy. Indi men öz etmedi işimden öwüldim. Etmedik işimden öwlüp begenip, ýaňky azaba duçar bolanlardan bolmaýyn diýip, müň rekagada okamaklygy hökman gördüm diýdi. Şu aýatyň şiddetine duşmajak bolup müň rekagada başladym diýip aýtdy diýýär. Şonuň üçin dil bela, diş gala. Gürlemese ýerde gürläp, alymlary ýok güne salybam ýörmeli däl. Pygamber aleýhissalatu wessalam näme diýýär? Siziň, sizi diýýär, ýüzüňizi öwýän adamlaryň ýüzüne toprak sepiň diýýär. Adamyň ýüzüne öwmeli däl. Ýeňsesine öwseňem eşitdirmän öwmeli. Birden adam men-menlik ýaşamak ahmal. Allah Taala kast edip otyr. Men-menlik, men-men bolduňmy sen etmedik işiň etselerem ýylgyrjak syrtaryp otyrsyň ondan. Şeýtan böwrüňe dürtýär-de. Şonuň üçin Owala haram işiňden begenme, toba et, birden etmedik işiňden öwdüleremmi, şol etmedik işiňi öwseler, şondan begeniji bolaýma diýýär. Jüneýdi Bagdady diýlen Kuddüssurruh bir adam, öwlüýä adam, şoň ýanynda birnäçe ulamalar oturan wagtynda Horasan diýen ýerden Horezm diýip tanaýar. Şo taýdan bir adam geldi diýýär. Ol Jüneýdi Bagdada şeýle sorag berýär. Ýa şeýhum meta ýestewi indel abdi hamiduhu we zammuhu. Haçan bir adamyň haçan diýipdir, bir adamyň ýanynda öwýän bilen ýamanlaýan deň bolar diýipdir. Ýani bir adam bar, şoň öňünde öwýänem, o ýamanla ikisem deň bolar. Haçan şu adam şu derejä ýetip biler diýipdir. Otyr öwselerem bir peýda, öwmeselerem bir peýda, şo bolşy. Ýamanlasalaram şo bolşy. Şonuň ýaly pesler. Haýsy ýagdaýda şoňa ýetip biler diýse, Hazreti Jüneýdi Bagdady jogap bermäkä gapdalyndan bir ulama çykyp şeýle jogap beripdir. Iza kuýyde bi kaýdaýni we hummile ile timaruki. Haýsy bir adamyň elini we aýagyny zynjyr bilen baglansa, özünde dälihana oklansa, şonda deň bolar diýip, Hawa, öw, öwýä diýip begenmez, ýamanlaýa diýibem gynanmaz diýip gülüpdir. Ýani mümkin däl bir adam öňünde öwselerem, ýamanlasalaram arkaýyn oturyp ol on ýaly mümkin däl o dä, eli bilen aýagyny zynjyrlap suwa taýmasaň, deňize taýmasaň, şonda agzyny ýumduraýmasaň oň diýip gülümsäpdir welin Hazraty Jüneýdi Bagdady gaharlanypdyr. Dogry jogap ber diýipdir. Eý adam diýipdir. Bu jogabyň dogry däl diýip özi jogap beripdir. Ýestewi indel abdi hamiduhu we zammuhu iza tahaqqaqa ennehu mahlukun diýipdir. Ýagny her wagt adam özüniň mahlukdygyny tanadan tanandan soňra diýipdir. Şonuň ýanynda öwýän bilen ýamanlaýan deňdir diýipdir. Ýagny özüniň mahlukdygyny, bir Halyk, Ýaradyjy, Ýaradyjy tarapdan ýaradylan bir wagtlaýyn bir zatdygyny, ejiz bir zatdygyny, mahlukdygyny bilse diýipdir şu adam. Ýagny özüni tanan-da, özüne hamala diýerdiň kimdir öýdüp öwren adam däl. Özüne kimdirin öýdüp ýören ulumsy adam öwdügiňçe öwülesi gelýär. Jüneýdi Bagdady näme diýipdir? Men mahlug-ow, men bir öwülmäne laýyk däl. Ol ýaradyjy Halyk öwmäne, öwülmäne laýyk diýip, sögselerem geçirip otyr, öwselerem ýüzüni aşak sallap pespäldligini edip oturan, ana, şol adam diýipdir. Şoň öňünde diýipdir, öwýänem ýamanýan deňdir diýipdir. Şoň üçin gaýrat etmeli, dogry boljak bolmaly eziz jemagat. Ýedilenji Allahu Tagalanyň ýigrenen adamsy tahsabuhum jemian we kulubuhum şetta. Birnäçe adamlar bar diýipdir. Göräýmäne agzybir, bir-birini gowy görýär. Emma ýürekleri bir-birinden agyrly, agyrly. Şonuň ýaly adamlar daýym ýigrenýän adamlardyr diýipdir. Käbir adamlar bar, hakykatdan-da bir daşyndan görseň her agzy bir. Emma ýüreklerine bir-birine duzak gurup bir-birine ýamanlyk edip bir-biriniň kemçiligini tapyp hezil edýär. On ýaly bolmaly däl. Musulman adamyň sypaty däl ol, munafyk adamyň sypaty. Hatda Allahu tebaraka we taala Kuran Kerimde şonuň ýaly daş sypatda, daş görnüşde gowy agzybir ýaly bolup, iç görnüşde bir-birini ýigrenen adamlary ikaz edip ýamanlap, Kurany Kerimiň 59-njy surasy, ýagny Haşr suranyň on üçülenji aýatynda biz insanlara, biz Allaha iman edenlere şeýle diýipdir, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ba'suhum beýnehum şedidun tahsabuhum jemi'an we kulubuhum şetta zalika bi ennehum kawmun la yaqilun. Sadakallahul azim. Ýagny olaryň duşmançylygy aralarynda gaty güýçlüdir. Göräýmäge hemmesi bir agzybir ýalydyr. Ýürekleri biri-birinden başga-başgadyr. Olaryň şeýle bolýany nadan, düşünjesiz kowum bolansoňlar şeýle bolýandyr diýipdir Allahu Teala. Nadan, düşünjesiz kowum bolansoň olaryň ýürekleri şon ýalakdyr. Göräýmäne agzybirsyran bolup, Bolan zat näme, bolan zat hiç zadam däl. Bir ýerde bir ýalňyşlyk edäýipdir-dä, göwnüne degipdir. Geçirimli bolaýmaly bolýyn. Geçirimli syran bolýar, agzybir syran bolýar, görnüş, aý tüweleme, o pylany şuňa bir ýerde aý özi gödegräk adam-da häsiýeti, göwnüne degdi bolýyn, geçirimli bollaý, hiç öýkelänagam-aý diýdirýär daş sypatda. Emma içinde oňa lagnat baryny okaýar we şu adama bir ýamanlyk bolsa begenýär. Allahu Teala ýigrenýän eken daş sypatyňda agzybir syran bolup, geçirimli syran bolup, içiňde-de adamlara öýke-kineli, gaňyrganyp, adamyny ýigrenip ýaşaýan adamyny Allahu Teala ýigrenýän eken. Olar nadan, düşünjesiz, akylsyz kowum eken diýip, Kurany Kerimde olary ýamanlaýan eken. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem-de onuň ýaly sypaty halamaýanlygyny, Allahu Tealanyň halamaýanlygyny ümmetine bildirip şu hadys şerifi aýdypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. El mu'minu keraculin wahidun in işteka ra'suhu işteka kulluhu we in işteka aynuhu işteka kulluhu. Ýagny adamyň musulman jemagatynyň hemmesi göýä bir adam ýalydyr, bir ten ýalydyr. Bir kellesi agyrsa, ýagny wujudynda kellesi agyrsa hemme beden närahat bolar. Ýa bolmasa gözi agyrsa bedeniniň hemme ýeri närahat bolýar diýip. Ana musulman adam şon ýaly bolmaly. Özüňden özge musulmany daşyňdan agzybir ýaly bolup, içiňden öýke-kine saklamak, oňa içiňden bir duşmançylyk saklamaga aňyrda dursun. Ol musulman doganyňy öz bedeniň ýaly görmeli. Häzir bir ýeriň agyrdy, göni dogtora barýar, şu taýym agyrýar, maňa ajy berýär, yza berýär, maňa däri-derman ýazyp ber, gutulsyn, maňa yza bermesin diýýär. Bir musulman doganyň kemçiligi bar bolsa, bir musulman doganyň kösenýän, gynanýan ýeri bar bolsa, hamala öz wujudyňdan, öz bedeniňden bir ýeriň agyranyny alada edişiň ýaly, git-de o musulman doganyňam agyrsyny Sara, agysyny gideriş, kynçylygyny agyr, kynçylygynyň gidermegine kömek et, sebäp boljak bol. Ana, şonuň ýalak musulman boljak bolmaly, içiňden bir-biriňe öýke-kine saklap, Allah Tagalanyň ýigrenýärin men şuny ýaly adamlary diýenlerinden boljak bolup ýörmeli däl. Ine eziz jemagat, Allahu Tealanyň, Tebarek we Tealanyň beýik bolan Rabbymyzyň Kuran Kerimiň aýatlarynda biz insanlara halamak men şu sypatlary. Etmäň şu häsiýetli bolmaň diýýän ýedi sany erbet halamaýan, duşman görýän, ýigrenýän sypatlaryny eşitdiňiz. Inşallah indiki jumamyzda-da Allahu Tagalanyň söýýän, gowy görýän, ine şunuň ýaly iş edýän adamlary men gowy görýän. Ine ne gowy şunuň ýaly iş edýän adamlar, şunuň ýaly iş edýän adamlaryň bu dünýedem o dünýedem hasanatdyr diýip, Kuranyny etmekligimizi öwýän sypatlarynam inşallah indiki jumamyzda Siziň dykgatyňyza ýetireris. Wa ahiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ecma'in at-tayyibin at-tahirin wa ala sairil enbiýa'i wal mursalin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah.